Merdanal qata bir söz. Şair qalqan welengiden. Diklime we terh edip siz ezilleri hüdürlän men Abdulahat Qaracaly. Öz ilimde sultan menem, beg menem. Azgın bolup hiç bir kese degmenem. Düşman azıp sürüp gelse üstüme. Men olara hergiz boyun egmenem. Türkana men, sadakat men, sada men. Nöker bolup gulluk etmen yada men. Pul paraslar dağlar tökse üstüme. Vötenime sata bilmen yada men. Söýýörün men parahatly ýylları, azad erkin sözlemäge dilleri. Morfunistler ýsyrganşyp gelseler, ýsgamaga goýmaryn men gülleri. Söýýörün men aýdym bilen sazy men, ýaşyl gyzyl güller açan ýazy men. Gar isleýän gargy gonsa ýazyma, men olaryň algyry men, bazy men. İstemenem şöhrat bilen ady men, qahar gazap getirje bady men. Ol jenaplar çiişip gelse üstüme, depesinden ýagdyraryn odu men. İşleýärys bizler çağalar üçin, ata ene garry babalar üçin. Olar gelip keyplerini görmäge, düzgünler gurmadyk ağalar üçin. Hakykatdan gözleýärys Hudaýy, hak ýolunda janlar edip fidaýy. Yer ýüzünden ýok ederis goýmarys, öz ýurdunda yer almadyk gedaýy. Öz ýurdunda yer almadyk gedaýy. Gedaýy.